Bay bo. Şunu. Hayır. Seyran. Kanserde gidemo. Aydımam yadamo. Men yok. Kurudu yüzüm veriyor. Korut. Bana seyrediyorsun. Yok. Bana seyredemem oturma. Vay neydi dağırı var Aydın'a? Köpüttağ restoran. Dur. Bolası sekizinci mart bolupdur. Vah men kalkana ne çayımdır çıdap yorna. Benim şu çıdap yorna. Yürektaş. O da sen dünyanın bağırdananlarını tanıyan da. Ececan. Ölümden başka da çaresi var. Nereden yudum soğun akmak deydiler. Mehriban tomoşaçylar, halkara dinanlar gününe bagışlap, sizin üçin bayramçylyk sowgadyny taýýarladyk. Sizin söýgüler çyslaňyz, ýurdumyzyň meşhur ýyldızlary. Hemmesi bir filmde, Bag teken, bagtyňa garaşmaklyk amatly, Aýdym saatly gülküli telefilmde. Duşuňyzdan geçirmäň, 8-nji mart güni Türkmen owady tele ýaýlymynda tomoşa edip bilersiňiz. Bayramyňyz gutly bolsun. Canım yüreğimin aşılı şirin sözüm ömrümün gelşini bunu lafıp men ovalıma yatla beni Çağırımdan beri Ejemjan bazarga gidip özüne kımmasa satın alsa da sannaga salyp goýýardy. Oglum, seni öýüremdir, geline berenin ýa-dy. Men Ejemjany hemişe görmäge barýan. Kış bolsun, domuz bolsun, tapawdy ýok. Her gedegen baramda Ejemjan meni uğradyna, derweden agzynda durup, ulagym tä gözden itýänçä maňa teretip durýar. Men Ejemjany seýýär. Men üçin dünýede iň süýji, iň mehirli, iň eziz duygu Ejemjanyň ýylgyrşy. Ejemjanyň ýylgyrşy bana ýaşamaga kömek edýär. Goý eneler mudama bagtdan ýylgyrsyňlar. Eger ene hudusine keskitleme bermeli bolsa, men ene hudusine mukaddesden aýdym diýerdim. Şu dünýede iň gatly tagamlar men Ejemjanyň bişirýän naharlary. Ejemjanyň bişirýän naharlaryny dokunmadan iýen. Ellerinize güller ötsün. Edilene. Kümüş taşlı eneler, Güler yüzlü uyalar, baydak boylu geleceler. Bagtýarlyk döwrümüziň Baklı denanları. Bayramınız kutlu olsun.